20 noyabrda Mara vilayatyna ýene-de güýçli tozan turdy. Lewap vilayatynyň dürli sebitlerine soňky wagtlarda dowamly çägeli ýele üsýär. Ýygyderli dowam edýän tozanly howa sebit ýaşaýjylarynyň gündelik durmuşyny bökdüýär. Marada ýene-de tozanly şemaly üsýär. Tozan geçen hepde 3 gün dowam etdi. Penjireleri açdan öýüň içine tozan girýär. Diýip Maraly ýaşaýjylar aýdýar. Lewap vilayatynyň Türkmenabad şäherinde hem soňky 3 günden gowrak wagt bäri tozanly howa dowam edýär. Lukmanlar bu sebitlerde soňky wagtlarda dem gysmy keseli bilen saglyk merkezlerine ýüz tutýan adamlaryň köpelýändigini aýdýarlar. Yerli ýaşaýjylar Mara Lewap awtomagistralynyň EPS böleginiň çäge bilen örtülendigini, käbir ýerlerde çägeden ýaňa asfalt ýoluň ýitip gidýändigini aýdýarlar. Asmandan çäge ýagýar diýsem ýalňysmaryn. Dasaryk çykyp gözüňi açyp bolmaýar. Garagum çölüniň çägesi ilatly nokotlara tarap üýsýär. Diýip bir Maraly ýaşaýjy gurrun berýär. Marada açyk asmanyň astynaky bazarlaryň sowda tekçelerine azyk harytlaryny we geyim gejimleri çaň basýar. Lewap vilayatyna habarçymyz sebitde howanyň temperaturasynyň gündüzlerini 29-30 grad utaçykýanyny, howanyň çygylygynyň derejesiniň bolsa juda peselendigini habar berýär. Şeýle-de 10 günden gowrak wagt bäri günnäger sebitde howa şemally bolýar. Noýabr aýynda howanyň bular ýaly ysy bolsuny we tozanly howanyň bular ýaly uzak wagtlap dowam etmegini ozal asla saýat bolup görmedik. Diýip yerli ýaşaýjylar aýdýar. Daýhanlar gurakçylygyň we adaty bolmadyk howanyň oba hojalyk işlerine ziýan ýetirmeginden gorkýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary Mara sebitine çägeli harasat turany, agyz burun örtüklerini geýýän adamlaryň köpelýändigini, ene atalaryň öz çağlaryny mektebe urudanlaryna ýanlary bilen agyz burun örtüklerini berip goýberýänliklerini habar berdi. Lewaply ýaşaýjylar ýerdin howanyň tozanly bolýanlygyny, öýlen tozanyň ýazylýanlygyny, ýöne gize ýene-de tozanly şemanyň öwüsýändigini aýdýarlar. Sebitde dowam edýän tozanly howada dem gysma ýürek keseli ýa-da ýokary gany basyşy bolan adamlar has köp ejir çekýär. Türkmenistanyň döwlet media serişdeleri şol sany elektron neşirleri ýurdun günorta we günorta günnäger sebitlerine turýan çägeli harasatlar barada habar bermeýärler. Howa maglumatlaryny çap edýän Meteo jurnal Nokotru neşrine görä, oktyabr aýyna Türkmenistanyň dürli sebitlerine 5 sany tozanly harasat hasap alındy. Howanyň üýtgeme bilen bagly global aladalaryň arasynda Türkmenistan we sebit ýurtlary soňky wagtlarda barha köp adatdan daşary howa hadisalarynyň gurakçylykdan we çägeli harasatlardan ejir çekýär. İran mediýasy awgustyň aýagyna bolup geçen çägeli harasatyň netijesini ýurdun territoriýasynyň tas 60 götürümden gowragynyň tozan astyna galanyny habar berdi. Şonu şemal arkaly süýşen çägäniň Türkmenistanyň çägeli sebitlerinden ujalanlygy çaklandy. Birleşen Milletler Guramasynyň çölleşmäge garşy edarasy 13-17 noýabr aralygynda Özbegistanyň Samarkand şäherine geçiren duşuşugyny dünýäde tozanly tupanlaryň we çägeli harasatlaryň soňky ýyllarda ýygjamlaşanlygyny we ýitileşenligini aýtdy. Bu ýagdaý serhedisi täsirleri ýol açýar, daşky gurşa we klimaty oba hojalygy pudugyna ziýan ýetirýär. Saglyk ýagdaý pes adamlaryň durmuşyna wehim salýar. Çölleşmäge garşy hünärmenler mes ýerleriň degradasiýasynyň klimat krizisiniň mes ýerleriň degradasiýasyna ýol açýanyny aýdýarlar. Ýerleriň yaramazlaşmagy bilen bir hatarda tokoýlaryň azalmagy, galybertede ekrançylyk suwlarynyň tygyşysyz peýdalanylmagy, gurakçylyk ýaly şertler çölleşmäge goşant goşýar. Umumy tutýan meýdanyň 70 götürümden gowragy Garagum çölünden ibaret bolan Türkmenistanyň hökümeti çölleşmäge garşy hereketleriň milli maksatnamasynyň durmuşa geçirilýändigini aýdýar. Ýurdun çägine çöl şertleriniň we gurakçylygyň arasyna bolup geçen çägeli harasatlar şäherleriň we oba ýerleriniň ilatynyň gündelik durmuşyna yaramaz täsir edýär.